Paýtagtyň etegindäki ýandak basyp giden taş töweregine zirdibileriň depeleri gursap alan bu ala meýdanda bir wagtlar ýüzlerçe adam öz soňky ýoluna ugradylyp ýere depin edilipdi. Bu tyýnaýan görnüşleriňiz ýeke tutuň goloýundaky gonumçylygy diýisli. Bu ýere ölüsini hatyrlamaga gelenleri bolsa, mazarlary gawtan gamys we dürli otlardan dören tokoýluk, opurlan hayat deňläp çagsap ýatan derbize garşalýar. Ýabany tebigaty ýatlaýan bu görnüşler bolsa, eýýäm paýtagtyň Gribayew köçesiniň ugrunda ýerleşen Çelikli Öwliýa diýisli. Bu gonumçylygyň ýerlesen ýerinde 1948-nji ýyldaky ýer titremede wepat bolanlara ýadygärliň bina ediljekdigi barada ýazygy hem goýulypdyr. Emma bu ýerde ne ýadygärlik goýulypdyr, ne-de bu ýerde bir wagtlar bar bolan sadaka bermek üçin ýer saklanyp galypdyr. Sadaka ýeriniň diňe demir tütünleri galypdyr. Gonumçylygyň özünden hem indi diňe hayat bar. Gonumçylyklara mahsus mazar tümmekleri bolsa tekizlenipdir. Gürrüňe giden mazarlykda gonumçylygy hapalama diýen ýazgyly bir ýana agyp duran duýduruş ýazgy bar hem bolsa, gonumçylykda guruluşyk zirdebilleri hem göze iýilýär. Ýeri gelende aýtsak, Niýazow döwründe paýtagtyň içinde asla ýok edilen gonumçylyklar hem bar. Paýtagtdaky Goçgorata gonumçylygyny muňa mysal getirse bolar. Mazarlary tekizlenip, ot basyp giden bu gonumçylykda 1948-nji ýylda wepat bolanlaryň hatyrasyna dikilen ýadygärlik hem döwlüpdir. Ýowar günleri bu ýerde arasaçylyk işleri geçirilende, kommunal hojalyk gullugynyň işgärleriniň mazarlyklaryň üstünde ilip-pilli aýlanyp ýören pursatlaryny hem görse bolýar. Goçgorata gonumçylygynyň goloýundaky kiçik gonumçylygyň bir ýany tekizlenip, Gurban Sultanyzy prospektiniň giňeldilmegi bilen häzir ozal adamlaryň jaýlanan ýeriniň üstünden ýol çekmek işleri alınıp barylýar. Yerli ýaşaýjylaryň bu alınıp barylýan işler bilen bagly bildiren nägileligini yerli resmiýetlerin gödök jogap gaýtarandygy aýdylýar. Habarçymyz Murat Gurban bu barada şeýle gurrun berýär. Häzir bu gonumçylygyň goloýunda Gurban Sultan prospektini giňeltmek işi alınıp barylýar. Şol prospekt giňeldilen soň gonumçylygyň belli bir bölegi ýoluň aşagyna galmaly. Gonumçylygyň goloýundaky Paşok owasynyň käbir ýaşaýjylary häkimet ökillerine bu gonumçylykda ýakynlarynyň ýatanyny aýdyp şikaýet ederler. Emma olara öz işiňiz bilen boluň diýip algarylyp jogap beripdirler. Paýtagtda häzirki alınıp barylýan guruluşlar derarly beýleki käbir gonumçylyklara hem guruluşyň täsiriniň ýetmegi ähtimal. Hudaýberdiýew prospektiniň garasynda ýerleşen Çopanata gonumçylygynyň bu ýerde gurulmaly estakada köprüýiniň pidaty bolmagy ähtimaldygy aýdylýar. Emma bu maglumaty häzir resmi çeşmelere tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady.